On birlenji jelese dini dessanlardan Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Dini dessanlardan bu gije Allah Teala nesip etse Hazreti Osman radyýallahu anhu bilen Hazreti Ali radyýallahu anhunyň iman getirmekdigi. Şol wagtda Jeziretul Arapda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem täze iman dawatyny berip başlanda, ýagny diýseň boljak ýüze çykyp men musulman diýip duran adam içinde ýokmuşdyk ýagny. Awwaldan Hezreti Ybraýym aleýhissalamyň dininiň galanlary şolaryň arasynda barmyşdyk. We ja'alaha kelimeten bakiýeten fi aqibihi leallehum ýerji'un diýýär Allah Tagala şonuň hakynda. Şu Hezreti Ybraýym aleýhissalam dininiň hakykat towhidyndan, bir Hudaýa sygynmaklykdan bir şo taýda şu pygamberimiziň wagtynda, täze pygamber bolan wagtynda ondan öňünçä belli-belli adamlar barmyşdyk arada. Waraka ibn Nowfel ýalak adamlar, arap özi, mesihi, şu butperestçini zady küllen mal ýokuş görüp kabul etmän ýören adamlar barmyşdyk, ýöne dawat bermerlemişdikle. Bul iliň arasynda şol butperestleriň öňünde durup-da bar ahym bir garşy durup-da çykmarlamyşdyk ýöne. Onsoň şonluk bilen Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir özi dawat berip başlaýar. O bir tarapdan Hezreti Hatije razyýallahu anha wagtyky Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Gary Heradan şu Hezreti Jibril aleyhisselam sataşyp, şon bilim bar sataşan zady-da, gaty gorkupdyr pygamberimiz. Ol gaty gorkupdyr, sandyraklap, zat edip, titrekläp öýe gelipdir. Şonda o hem Zemmiluni, zemmiluni, dessiruni, dessiruni diýip, meni örtüň, meni örtüň diýip, şony örtüp, näme boldy ýa Muhammet? Aleýhissalatu wessalam, onda şeýle-şeýle maňa bir zat sataşdy, men şuň nämeligini bilemok. Onda näme boldum, şeýle, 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 şu çyn pygamber boldummyka men, çyn perişdemika şy, näme boldumka şy, näjüre şy? Onda Hezreti şonda Hadyja razyýallahu anha diýýär, Eý Muhammet diýýär, seni Allatagala zaýa etmer diýýär, sen bir sylagly adam, sen bir edepli adam, sen bir ýetim gözleýän adam, sen bir dul zenanlary gözleýän adam, sen şu forma adam, şu forma adam diýip, şeýdip-de oňa göwünlik berýär. Onda niräk gideýli? Ondan ýör gideli Waraka ibn Nowfeliň ýanyna, şo häki alymy mesihi, arap, ýöne mesihiň alymy ýöne. Şoň ýanyna gideýli diýýär. Şonda Bibi Hadyja razyýallahu anha bilen bilelikde Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaňky Waraka ibn Nowfeliň ýanyna barýarlar. Näme? Ine lekim şeýle-şeýle, şeýle bir ýagdaý boldy, şu form boldy. Bu näme boldy? Şeýle boldy. Men şeýle ybadat edip durdum, şu form bir perişde geldi, zat etdi. Hä, şeýlemi diýipdir soň. Onda saňa gelen haýyr ol bir haýyr eke, Hezreti Musa aleýhissalama geldi diýýär şonda, pygamberimiz buşluk beripdir şo, sen çyn pygamber diýip diýýär. Eý kaşke sen diýip diýýär şonda, şol awalky gün aýdypdyr şo. Eý kaşke sen ol bir gün eke Mekgeden çykarylaňda men jawan bolsam-da, men güýjüm, kuwwatym bolsa-da, şol gün men saňa kömek bersem-da diýipdir. Pygamber Hudaýdan geň galyp, men çykarjakdym diýipdir diýýär-de. Ýa hesap et-de, indi şu wagtda mana Kümüşdepäň bagyşdary bar, şäherdary bar. Kümüşdepäň bagyşdary, şäherdary gelipdi bar ahym biriniň ýanynda bir kep aýdanda, senden ýaly kim bir çykaryp bet diýse näce ynanar şo. Bagyşdar adam ahym, şäherdar adam gelipdi şu adamda gelip şuny çykarmaly. Pygamber Hudaý sen magam menzileti ondan bemaratep göňräk. Şo otady Muhammedi Emin tanylýar, lakap göňde, şahsyýet göňde, gowum taýfasy göňde, at abraýy göňde, dogan gardaşy göňde. Bir taýfa gawy, Gureýş taýfa gawy. Gureýş diýýärler derýaň içinde bir däne bir janawaryň ady diýýär. Hemme janawarlar basýar diýýär şo. Gureýş şondan şo taýdan galypdyr diýýärler. Gureýş, Gureýşiň ady. Bir başga bir taýfa, başga bir millete baş berýän millet diýýär diýýär şo owaldan-da. Şo taýdan Pygamber Hudaý sen El-Äimmetu min Gureýş diýipdir. Ymam, pişwa, Gureýşilerden bolmaly diýipdir Pygamber Hudaý sen. Şon şolarda bir has-has gylyk-häsiýetler barmyş. Pygamber Hudaýsalam şu öz gowumynyň gawylygyny, öz gawulygyny, dogan-gardaşyň barlygyny, şu bir şahsyýet barlygyny, şu bir jaýga barlygy, şulary derňäp, şuly men çykarjakmy diýipdir diýýär. Onda ol aýtdy diýýän ki, Werakat ibn Nowfel, her bir adam eke seň aýtýan zadyň bilen geldi, şo çykaryldy diýipdi diýýär şäherden. Şu günki günde şeýle-de, sen şeýdäň, şu günde Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine mutabyk ýaşajak bolsaň, şu günki günde sen çykmaklyga teýýar bolmaly diýýärsiň. Dostuň arasyndan çykmana teýýar bolmaly. Doganlaryň arasyndan çykman teýýar bolmaly. Hawa, şo formal ahim gatnaşýan ýeriň arasyndan çykmasaň teýýar bolmaly. Şeýle teýýar bolmaly bolýar ýani. O baýat bu merahilde bir teý etmeli bolýar ýani. Ýaňy näçe bolupdy-da dogry Kuranymyza geçdi. Wes'elhum anil qarýatilleti kanat hadiratal bahr. Beni Israýylda bir wagt bir zamanda we Allah Taala razy etjek bolan şo biziň öz Türkmenistanymyzyň alyp barýan sürgüni hak düşünýän adamlaryň gurgan. Men hak düşünýän adamlaň. edip beren gawşaklygyny aýtjak bolýan. Indi bu gürrüňde jaýyny aýdyp bereýin, ýöne dilim muňa-da dolandy, muny aýdyp bereýin ýöne. Haka düşünýän adamlaň Türkmensährada etýän kemçiliklerini aýdyp bereýin. Bir wagt bolupdyr, geçen zamanlarda şu haka düşünip, haka düşünip, haky ýörtmeklige zähmet çekmedik adamlary Allah tebarek we taala ekser müfessirleriň aýtşyna görä şol batyla amal etýänler bilen bileje diýä näme etdi azap beripdir. Wes'elhum anil qarýatillati kanat hadiratal bahr iz ýa'duna fis-sebti iz ta'tihim hitanuhum ýewme sebtihim şurra'a we ýewme la ýesbituna la tabtihim Kezalike nebluhum bima kanu ýefsukun. Allatara bir dessan edipdir şular. Wes'elhum anil karýetilleti. Sora şolardan diýýär. Näme bolupdyr? Ir zamanda Allah tebarek we taala bir gowmy imtihan edipdir. Beni Israillerden eden günäkärçilikleri derekli, nafermany derekli Allah imtihan edipdir. Bile derýa kenarynda ýaşaýarmyşdyklar. Gidip balyk tutarlarmyşdyk-da derýa, hulasa, güzeranlar derýa bilen geçýärlermişdik. Oňa Allah tebarek we taala bir hökm edipdir ki, siz şo zaman pygamberler bar aralarynda, gowy adamlar bar aralarynda, şolara höküm bolýar ki, siz şenbe güni balyk tutmaly däl. Galan günde tutjak ony tutubermeli. Allah Tagalaň emrinde galan günde, galan günde Iýmäne tapylsa-da, içmäne tapylsa-da, ýöne bolçulyk dälmişdik. Emma şenbe güni lap balyklaryň zyňha-zyň bolar derýa kenary. Kefirden, Ürgençden, Ýaýyndan, ha, Dokudan, Tiranadan höwp zyňyp durlar diýýärler. Şenbe güni tutmaly däl. Başga güne näme? Başga güne dogry tapylanak diýip. Şu günki güne şeýle-dä. Şu günki güne imtihan günäleň üstüne bolýar. Sen şo jamany gözle, Halala gitjek bolsaň, halal nika etjek bolsaň nagadar gynalypdyr. Emma harama gitjek bolsaň, nauzbillah bizre gitjek bolsaň nagadar känelipdir. Halan ýerini gözläbermeli, halan ýeriňe barybermeli olaň. Onsoň şonda ýaňky şo millet şol Allatagalaň imtihanyň mukabylynda üç güruh boldular diýýär şola. Bir güruha küllen tutmana durdular diýýär balygy. Tutuşlarda näme bolmakdyr bilýäňmi? Hop tutmalylaryny-da boýun alypdyrlar. Bärde ystahyr bejeripdirler. Derýaň kenarynda tamam ystahyr bejeripdirler. Muny suwdan doldurypdyrlar. Şenbe güni şoňa akar akýanlar-ha. Balyk zatda akara gaýtýar-da. Onuň gögüne ystahyra böküp girip, böküp girip, biz-ä muny tutamzak diýip öwün baglap goýup, soň ýekşenbe güni tutman durýarlar. Kelek gurtlary ýalandan bilýäň. Allatagala Allah bolany ahy. Pygamberimiz näme diýýär? Istefti kalbek we law aftakal muftun. Mufti fetwa berse bersin, Öz ýüregiňden-de fetwa dile diýipdir. Ýürek näme diýýär diýipdir. Ýüregiň-de kepbeýär seň. Elbetde beşer eken ýürek-de dogry ýürek bolsa ýaly. Fe inneha la ta'mal absar diýýär Allah Taala. Gözler kör bolanak diýipdir. Welakin ta'mal kulubullati fis sudur. Ýürek-de kör bolýar diýýär Hudaý Taala. Göz-de kör bolýar ki, ne Allah Taala aýtjak bolýar ki, zahyr gözi görýän adamlar kän. Emma hakykaty gören akla, hakykaty düşünen akla, hak gepi düşünen akla Hudaý Taala. Ýürek kör bolýar diýýär Hudaý saklasyn. Şo ýürek kör bolmasa, şo ýürek içiňden kepleýärsiň, dogry däl şi diýip. Onam şonda ýaňkyda üç güruh bolupdyr. Bir güruha ýaňky suratynda tutýan bolupdyrlar, iýýän bolupdyrlar, tejaret etýän bolupdyrlar. Bir güruhda bulary dawat bermän durupdyr. Alladan gorkuň, beýtmäň, etmäň, dogry däl, etmäň-de diýipdirler, kenara sowupdyrlar olardan. O bir güruh näme etipdirler, ortada, Häki aýtýanlara nädip ýaňy diýipdir. Iz galet ummetun minhum lime ta'iduna kawmen illa muhlikuhum ew muazzibuhum azaben şedid näme aýdan aýdana gulak asmasanak Allah azap bersin şulary heläk etsin şulary näme peýda bar aýdanyň gulak asanak kalu aýtdy diýip aýtýarlar diýipdir hawa ma'zireten ila rabbikum siziň Rabbyňyz Allaň ýanynda ozur ertir gün ýaly biz aýtdyk biz diýdik dawat tebliğ ýaly biz etdik we leallehum yettekun belkim bulara dolanar diýipdirler bilýäňmi Şo jamaat üç güruh bolupdyrlar, batylyň hakynda. Bir güruh-a batyl etýän bolupdyr. Batyly iýen bolupdyr, batyl tutýan bolupdyr, batyl ýörtýän bolupdyr, haram iýen bolupdyr, haram ýörtýän bolupdyr, haram satýan bolupdyr, haram alýan bolupdyr, hi, bir güruh. O bir güruhda ýok, haramdan göwreni çekýän bolupdyr, aýdypdyrlar, haram şi, etmeli däl şi, şijire şi diýip-de, hakgaý tebliğ-de edipdirler. Ortada bir güruh näme edipdirler bilýäňmi? Aýtmapdyrlar. Diýmäpdirler, ýöne goşulmapdyrlar dem olara. Şuny bilýäňmi? Aýtmapdyrlar, diýmäpdirler. Ýöne şu haram iýenlere, haram görä bolýanlara goşulmapdyrlar dem. Emma ekser müfessirler näme diýýär Baty Allah Taala azap inderdi diýýär, soram şolardan Hudaý Taala doňuz etdi şolary. Maýmyn etdi Hudaý Taala şolary diýýär. Daň atanlaryna bar şu daň atandan soram tamam maýmyn bolupdyrlar diýýär. Üç günden soramda ölüpdirler diýýär. Pygamberimiz şony sorapdyrlar, galyben Seýid Muslimde biz okadyk, Ýa Resulallah, şu maýmynlar şoň neslindenmi? Ýok diýipdir pygamberimiz. O maýmyn bolan adamlar üç gün soň ölüpdirler birden. Näp gözlerinden ýaş döküp, näme etjegini bilmän Hudaý azap edipdir-dä indi. Azap gelenden soň sen näme etjek? Azap gelipdir başlaryna. Şuny aýtjak bolýan, oňa dykgat et, o-da şu üç güruh bolupdyrlar-a. Şu ortada goşulmadyklar, ýöne haýkyrmadyklar, gaýtarmadyklar-da şolar ýaly diýýär, maýmyn bolupdyr diýýär. Şuny bilýäňmi? Şu gün Türkmenistanyň ähli haky hak düşünýän az däl. Ýöne biziň hak düşünýänlerimiz ella maşallah näme bolmaly bilýäňmi? Haky batyldan gaýtarmaýan bir bolugly, etme diýmeýän bir bolugly we şolara goşulyp iýip äminleýän bolugly bilýäňmi? Oň Hudaýa şükür ýa bizden Resulullahyň hormatyna biz maýmyn bolamzak bilýäňmi? Şunda bilýäňmi aýtýan nada teleke. Şuny Hudaý sen dessan edip dur Kurany näme üçin? Kime-de bir talaýly. Şu bir geçen zamanyň dessany. Dogry bilen dogry egri gezip berle bilen sen etýäniň egri diýmese-de goşulmapdyrlar. Şo goşulmadyk derse onda Hudaý sen azap bermän durmapdyr şolar diýýär. Emma bu gün Türkmenistanda men hak diýip, hak düşünip, towhid ýene bir zat beýle şeýdip ýören adamda dogry şo batyla goşulyşýarlar. Matyň gasyna barýarlar, bile şoň oturýarlar, bile şol bilen iýýärler, ämin diýýärler, kabul bolsun diýýärler. Ýöne süräň başyna aýtýanyň bar, dogry ýa-da ýuwaş-ýuwaş aýdarys-da diýýär. Haçanyň ýuwaş-ýuwaşy? Haçan aýtjakka şony? Her wagt aýdaga sen. Her wagt aýdaga sen. Nälekin üç, üç ýyl mundan Erjep ahun Henefi tagtyny näme tam meýit aýdanda şoň wähäbi diýmediler näme? Sen Erjep ahun Henefiň ugy getirende bolar sen. Haky aýdan günüň saňa näme diýerler? Wähäbi diýerler musulman dogan. Bolsam şu zaten bar ahyry ýagny biz gaty Alladan gorkmaly. Haçan öljegimiz belli däl. Haçan gitjegimiz belli däl. Nämeden çürim biz bar ahyry? Hä? Hakdan ýazmaly. A olar bilmän edipdir. Indiki bilipdir sen hakyň nämeligini. Sen indi gelip sen batyla goşulyşmaly, batyla kömekçi bolmaly, batylyň gapdalynda durmaly. Heý, nagadar teleke bilýäň? Nagadar teleke. Şo taýdan bar ahyry gaty şuň hakynda ehtiýat etmeklik gerek. Gürrüň beter uzaga gitdi heý. Hazreti Osman razyýallahu anhunyň dastan diýdigini aýtjakdym, ýagny iman getiren dessanyny aýtjakdym, inşallah ony Allatagala nesip etse ertaşym aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.